Türmeden has yaramaz. Russiýada kyn ýagdaýa düşen migrant türkmenler bize köp soraw berýär. Şol sebäpli biz siziň dikkatyňyza adam hukuklary aktivisti Svetlana Ganushkina bilen geçirilen söhbetdeşligiň häzirgi ýykaldylan görnüşini berýäris. Ol Raýat Kömek Komitetiniň başlygy. Komitet gaçywatalga raýatlyk, kadiýetde goranmak, lukmançylyk kömegi we bilim almak boýunça maslahat berýär. Daşary ýurtlar üçin wagtlaýyn tutsakhana näme? Ol ýere kim gelýär? Ganushkina. Daşary ýurt raýatlar üçin wagtlaýyn tutsakhana deportasiýa edilýän ýa-da barlanýanlar üçin merkez. Ol ýerde uzak wagtlap galyp bilersiňiz. Aslynda nähili bolmaly? Daşary ýurt raýaty azatlykdan mahrum edilen bolsa, möhleti utaranyna sin ilçihana ýüz tutup, şondan soň adamyň näre gitjekdigini anyklamaly. Ýöne bu ören seýrek edilýär. Onu deportasiýa etmek karary berilýär. Bu merkezlerde nähili şertler bar. Bize türmeden ha serwetdigini köp aýtdylar. Seredin, türmede adam daşary çykyp gezelenç edip bilýär. Merkezlerde bolsa köplenç gezelenç üçin gaty gyska wagt berilýär. İmit şertleri ha serwet. Iň esasy zat bolsa merkezlerde aşa köp adam bar. Bular köplenç köne türmeler. Suutdan öňki wagtlaýyn köne tutsakhanalar. Bu 8 adam bolup bilýän oto, hajatkana diňe bir diýwar bilen bölünýär. Ol 4 tarapdan däl, diňe 3 tarapdan matadan ýasalan perde bolup biler. Adamlar şeýle şertlerde saklanýar. Şol bir wagtyň özüne juda hayal proses, kabul etmäge taýyn ýurt barmy ýa-da raýatlyk barmy diýen meseleler boýunça jogaplara garaşylýar. Elbetde, raýatlygy ýok adamlar iň erwet ýagdaýda. Mundan başga-da adamyň özü üçin serişdesi barmy? Düzgün bolşy ýaly köplenç beýle däl. Käte öz serişdelerini hem ulanmak islemeýärler. Adamlar öz pullary bilen öýüne gitmek islemeýärlermi? Bu deportasiýany amala aşyrmak üçin büdjetden serişde aslynda berilmeýär ýa-da gaty az berilýär. Mysal üçin adam ýurduna dolanmak üçin serişden tapdy diýeliň. Jaň edýäris we soraýarys. Guramamyz oňa öz puluna bilet satyn alyp bilermi? Bize biler, ýöne konvoy eskerler üçin terişdämiz ýok diýilýär. Ol gitmäne taýyn, ýöne ol deportasiýa ediljek raýat. Biz bu ýerde hiç zat edip bilmeris. Aýdanlarymyza garamazdan munyň Ýewropa konwensiýasynyň 3-nji maddasynyň bozmagydygyny aýtmalydyryn. Sebäbi onu gynamalara deňeşdirip bolýar. Dürli sebäplere görä dokumentlary bolmadyk migrantlar näme etmeli? Umuman aýdanynda dokument ýok. Bu iňerwes zat däl. Sebäbi bir adamyň ýurdun raýatydygyny suwd etmek mümkin bolsa, oňa ýzyna gaýdyp gitmek şahatnamasyny bermek mümkin. Çykalga bar. Iňerwet ýagdaý raýatlygy bolmadyk adamlar üçin. Olaryň hiç hil tasdiklaýjy resminamasy bolup bilmez. Ýagny haýsydyr bir ýurdun raýatlygyny tasdiklaýan pasport. Bu merkezde oturan adamyň özü hiç zat edip bilmez. Aslynda sen muny etmeli. Sen adamy öz raýatly hökmüne kabul etmäge we ikrar etmäge taýyn bir ýurdun bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamaly. Eger bu beýle däl bolsa, onda bu adamyň şahsiýetini kesgitlemeli we Rossiýa Federasiýasyna haýsydyr bir kanuny status üçin resminamalary taşyrmaga degişli hukuklaryny düşünmeli. Adam erkin bolsa kömek edip bileris. Adam türme şertlerine bolanna bu işi onun üçin jogapkar edara etmeli. Watanyna sürgün edilmegi janyna hop salyan adamlar bilen näme edýärler? Bizde şeýle ýagdaý bardy. Bir adam aklawjymyzyň kömegi bilen Ýewropa kadiýetine ýüz tutdy we deportasiýa edilmegini gadagan edýän Ýewropa kadiýetinden jogap aldy. Sebäbi öýüne gynamalara, azatlykdan mahrum edilip bilinjekdigine şüphelenmäne esas bar. Mysal üçin, gaçwatalga sorama üçin ölüm jezasy bar bolsa, adam nädip demirgazyk Koreýa zor bilen iýerip biliner. Ýok, Ýewropa kadiýeti gadagan diýär. Ekstradisiýa etmek mümkin däl. Bu bolsa, onu deportasiýa edilenleriň merkezine saklamana hiç hili sebäp ýok. Ýewropa kadiýetiniň gutornykly kararyna çenli adam islenlik ýagdaýda kowulyp bilinmez. Emma Ýewropa kadiýetiniň
5, 6, 10 ýylla jogap berip biljekdigini bilýärsiňizmi? Öýmüde dolanmak isleýäris. Sebäbi deportasiýa merkezlerinde bu şertlerde 10 ýyllap oturup bilmeris diýip migrantlar Ýewropa Kadiýetiniň ýanky 39-njy maddasyny reddedýärler. Kanunlarymyzda 2 ýylyň içinde itlenlik administrasiýa jazanyň ýerine ýetirmelidigini ören aýdyň aýdylýar. Eger jaza 2 ýylyň içinde ýerine ýetirilmedik bolsa, bu çäklendirmeleriň möhletini gutaranyny aňladýar. Ine mesele şol ýerde gutarýar. Elbetde, bu düýbünden bir kanun we adamlary öz karary bilen ýurduna dolanmaga mejbur edýär. Sebäbi çydap bolmaýar.